Türkiýede resmi taýdan ýaşaýyş ruhsady bolan 117.900 Türkmenistanly ýaşaýar. Bu ýurtda ýaşamaga resmi dokumenti bolan daşary ýurtlaryň arasyndaky iň uly ikinji görkeziji bolup, Türkiýede Türkmenistanlylardan has köp 40 million irlatly Iran raýatlary ýaşaýar. Bu baradaky sanlary Türkiýanyň migrasiýa boýunça baş müdürligi getirýär. Resmi sanlara göre 2021-nji ýylyň 25-nji noýabryndaky ýagdaýlara laýyklykda Türkiýede ýaşaýyş ruhsatly 1.027.803 daşary ýurtda bolup, Türkmenistanlylar olaryň 9,13%-ni emele getirýärler. Türkmenistanlylardan soň Siriýa, Eýran we Özbek raýatlary gelýär. Resmi maglumata görä, gürrüňi diýen möhlet içinde gysga möhletli ýaşaýyş ruhsady bilen 95.299, student ýaşaýyş ruhsady bilen 9882 we maşgala ýaşaýyş ruhsady bilen 4727 Türkmenistanly hasaba alınıpdyr. Bellemeli ýeri gysga we student ýaşaýyş ruhsadyny alan Türkmenistanlylar sany boýunça beýleki ýurtlaryň arasynda hem ikinji orunda dur. Türkmenistanda soňky bir näçe ýyl bäri barha ýitilen ykdysady kynçylyklar has köp Türkmenistanynyň iklenç gözleginde daşary ýurtlara çykmagyna alyp geldi. Munyň bilen baglylykda Türkiýe iki ýurduň arasyndaky syýasat ýeňillikleri we dil umumlygy sebäpli soňky 10 ýyllykda türkmen migrantlarynyň iň kän giden ýurduna öwrüldi. Şol bir wagtda pandemiýanyň fonunda halkara gatnawlaryň çäklendirilmegine hem garamazdan görnüşinden Türkiýede ýaşaýyş ruhsadyny alýan Türkmenistanlylaryň sany geçen ýyl kagaranyňda 35% semete artypdyr. Geçen 2020-nji ýylda Türkiýede ýaşaýyş ruhsadyny alan daşary ýurt raýatlarynyň arasynda Türkmenistanlylar Iraklalardan we Siriýalılardan soň 3-nji orunda bolupdy. Türkiýanyň migrasiýa gullugynyň geçen ýylky maglumatynda ýurtda 87.200 Türkmenistanynyň ýaşaýyş ruhsadyny alandygy aýdylypdy. Bellemeli ýeri ýokurky resmi sanlar diňe ýaşamaga resmi taýdan ruhsady bolan daşary ýurt raýatlaryny görkezýär. Şol bir wagtda türkmen häkimetleriniň daşary ýurtlardaky raýatlarynyň pasportlarynyň möhletini uzaldyp bermeýändigi sebäpli Türkiýede bir kanun ýagdaýda başga da 10 miňlerçe türkmen migrantynyň ýaşaýandygy bellenilýär. Türkiýedaky Oğuz Medeniýeti Hyzmatdaşlygy we Bilim Jemgyýetiniň ýolbaşçysy Nurmuhammed Annaýew hem bu ýagdaýlary ünsi çekip, Türkiýede näresmi ýagdaýda ýaşaýan türkmen raýatlarynyň sanynyň ýüzlerçe miňe ýetýän bolmagynyň mümkindigini nytaýar. Ol 1-nji dekabrda Azatlyk radiosy bilen geçiren söhbetdeşliginde Istanbulyň deportasiýa merkezinde saklananda bu ýagdaýlara gözli şaýat bolandygyny belledi. Gün geçdikçe näresmi ýagdaýda galýanyň sany köpelýär. Olam nädip bolýar? Birinciden 2012-nji ýyldan bäri, 2010-njy ýyldan bäri gelip ýaşap görenler bar. Köni pasportda gezip görenler bar. Olar hiç ýerde hasaba alynok. Sesine de her ýyl pasportynyň soragy gutoranlar goşuldy. Olar mine şu ýyl öňaçyldy. Interpretlerden habar ýok, gezip görenler bar. Pasportyny ýitirenler bar. Onuň serisiň ýyl geçdikçe köpenýär. Ol Türkiýede ýaşaýyş ruhsady bolan Türkmenistanlylar ikinji orunda ýerleşdirilen bolsa, bu görkezije näresmi galýanlar hem goşulsa, onda türkmenleri bu hasabatda birinji oruna ýerleşdirip boljakdygyny hem aýtdy. Eger resmi ýagdaýda galanyň sany Türkiýede ikinji ýerde bolsa, diýmek näresmiler onuň iň azyndan 3 estesi bar diýip men çaklaýabiljek. Jemi Türkiýede 700-800 miň türkmeniň bardygy çaklanylýar. Onun bir şol 200 miň töwre uragy men pikirimçe resmi ýagdaýda mukaddiýanna. Galy bersede hukuk toporlary türkmen migrantlarynyň köpüsiniň kanuny resmi namalarynyň ýokdugyny, netijede olaryň Türkiýede erkin hereket etmek hukugyndan mahrum galýandygyny aýdýarlar we resmi aşgabady möhleti için pasport meselesi boýunça çäre görmäge çagyrýarlar. Annaýew hem Türkiýedäki türkmen migrantlarynyň özlerini bagly bolmaýan ýagdaýlar sebäpli resmi ýaşaýyş ruhsadyny alyp bilmeýändiklerini, munyň netijesinde iş haklaryny talap etmek, saglyk ähtiýaçlandyryşyny almak, şol sanda ölüm howply koronavirus ýokunjugyna garşy vaksina sanjymyny hem urdurmak mümkinçiliklerinden mahrum galýandyklaryny ünsi çekdi. Onuň esasy kötünçleri gaçyp bukulup, gizlenip, şeýdip işlemeli. Yani bu ýagdaýdan habardar bolan iş verenler var, iş berýänçiler, Türk raýatlary, bularyň käbirler ulanmak bilen. Yani barın ha git, nira etsen git, arzan şoň aýtsan aýt. Ay bir gaty gözüňe da türkmeniň gelen güni
sağlyk ihtiýaçlandyrmasynyň iň esasy ýeri. Esasy şol bolmaýanynyň sebebi pasportlarynyň ýoklugy, pasportlarynyň köne pasportlarynyň uldup bilmeýänligi, üstesinden vaksinasiýa işlerimi edip bilen oklar. Gepin gerdisine belletek Türkiýedäki türkmenistanlylar türkmen häkimetlerine Sultanda prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň awtoritar häkimetine garşy ençime tapgyr protestler geçirip ýurtdaky problemalar barada öz pikirlerini açyk beýan edip başladylar. Emma soňky aýlarda Türkiýedäki türkmen aktivistleri ýygyderli basyşlary we fiziki zorlugy tezewar edildi. Azatlyk radiosynyň çeşmeleri türkmen häkimetleriniň Türkiýede protest hereketlerini we aktivistlerini basyp ýatyrmak üçin jinayet guruluşlaryny ulanmak tinençiklary barada öňden bäri maglumat alandyklaryny habar beripdi. Türkmen hökümeti daşary ýurtlardaky türkmenistanlylaryň sany barada statistik maglumatlary jemgyýetçiligi mälim etmeýär. 2019-njy ýylyň maýynda Azatlyk radiosynyň çeşmeleri soňky 10 ýylyň dowamında 2 million töwere giraýatyň uzak möhletli etasda daşary ýurtlara göçüp gidendigini mälim etdiler.